gelenok. Bak seňem Bak gyzym seňem häzir komandirovkadamy? Oňam göresi gelip oturana meňzeýär. Dertde çeken ýaly. Что происходит diýýär Aýym Pertiwada. Beýle oturma jan gyzym, ölmeseň her zat bolçak adam pahyr. Okabilýäň daýza. Gözüň görýärmi? Seň ýaşyňdakylar ýöredi, sen näme edip aşak aýak, sen näme edip aýakda diýýär. Ýöret. Nirä ýöredi neme oglum? Biziň ýaşdakylar. Näçe ýaşyňda sen daýza aýt şulara. Nirä başla diýen erkek oglan bolup heleý eşik geýmäne utanmadyňmy bolup ýörşüň diňe Kakaň habar bärmi? Jan oglum biziň öýde heleýiň eşigi ýok jan bälem. Bujagazam ene presdinmi? Presdin. Galandan turup şeýdip oturamyzam jan bälem. Huýy edäýmeli oglanlar bärde jany gyzym. Içi gara haramyň, içi gara öýle. Pasa kunty bara, pasa kundy ene diýip bilen. Hawa. Daýza ok. Näçinji ýylda? Aýtma jana gyzym, şonuň göresi gelip. Kabak, kabak, kabak. Daýza näçe ýaşyňda diýip men soradym a. Ýaş sorama gyzym, gelşiksiz bor, ýaş sorama. Göz degjekmi, dil degjekmi jan gyzym? Biz saňa göz degirmeris, aýdaýda. Tägem degim ýok gyzym. Içim gyryltýar bilen. Daýza pa Şu haýran galan menler şulary. Daýza pagta ýygnap Häzir bir bolduňmy diýýär pagtalary. Wah, pagt, pagt ýygym geçdi oglum indi. Pagtaň yzyny alyp ýörler. Mal bakyp ýörler indi pagtaň yzynda. Sen gideňokmy mal bakmana? Wah, jan gyzym, şu atyzdan çykarjak gäsile meni. Näme diýýär? Sen näşgäm gowumy jan gyzym? Как делишки diýýär abi. Normalno. Normalno. Пойдет. Daýza näçe çagaň bar? Näme işiň bar jan oglum? Bir-birine gülüşip otyrlar bular. Daýza näçe çagaň bar? Aýtmadyň-a. Sorag jogap ýokdy diýýä saňa. Sorag jogap ertir dowam edýäs. Daýzam geldi şu wagt. Şulary haýran galdyraýmy gyzym? Haýran galdyraýda daýza. Gara şonda, ýekeje men. Bolýa. Ýene bir zat edýär. Gaty malades o bara. Çeresçur malades. Eý! Üstüň başyň çykarman gelýän-ä. Wow. Sypatyna seret, sypatyna. Gowy Myrat, näl ýagdaýlar? Men Allah Hudaýa şükür gowy özüm gowy ýagdaýlar. Gowy, gowy Hudaýa şükür. Nädýäň okuwlaň, işleň, jan saglyklaň gowumy? Allah Hudaýa şükür. Çykardyňmy ýaňky daýzany? Daýza gitdä daýza garaş häzir diýdi men şulara näme diýdi haýran galdyraýynmy diýip gitdide gelmedä o. Galsa gowja eken başga ýerinden görüp bilmedim. Ana Murat. Murat acaba. Myratmy hojamy belli däl. Saç galdyryp goýdam. Myrat daýzaň agtygymy sen? Ýa-da oglumy? Ogly ýaňy aýtdaňa gyz tap gyzam şuňa zat diýip bar. Hä. Ýok men özüme men özüme asyl gerek däl ony mamasy bilen aýdyp diňe goýanokda gyz. Ah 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 seň mamaşyň seni öýlendirip ýygnajak bolýa öýdýän. Men ýaňy ejeme diýjekdim bilýäňmi seň mamaşyňa diýjekdim arada bir orus gyz bilen ogşaşyp. Ýok men däl-a daýza bolup gitmän başga hem muňa daýzam gerek tapyp beräýiň-de daýzam. Myrat. Adam dograr. Myrat, men diýjekdim mamaşyňa bilýäňmi Myrat geçen efirde otyrys gujaklaşyp bir orus gyz bilen diýjekdim. Orslar bilen atly senem ýok indi. Ol gün orus gyz näme boldy? Daýzam tapyp beräýiň ýa. Hudaýa şükür o Atamyrat da näme sosetkaň. Oňatmy Atamyrat jan sagmy barmy? Dögülere. Daýzasyny tapyp bersen ýaňky neme? Daýza sizi haýran galdyraýyn diýdi-de gidip gaýdyp gelenok. Köpçülikde aýtmaýjyn ors diýipdir. Boldy men şu ara Dünýän. Çyndanam daýza nirde daýza? Daýzany meňem göresim geldi şu wagda. Nädip ýetdik o daýza?